Salam, hormatly dinleşler. Şu gün 2024 ýylyň 20 sentýabr hepdeniň any güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Şuňky temamyzyň ady Halmat Soýunowyň berin soragyna jogap. Ine hormatly watandaşlar, men DBT Halk Hereketiniň ýolbaşçysy we bir topar gurumlaryň ýolbaşçysy bolan soň men diňe DBT halk toplarynyň adynan däl beýleki gurumlaryň adynan şu Halmat Soýunow jogap berjek. Biz şu video başlamakdan men ýene bir gezek ýatdyjak bolýan 27 oktýabrda 1991-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary sabiýediň karary bilen Türkmenistanyň döwletine garaşdyrlyk barada karar alındy we şu günden ýylyň şol günden başlap Türkmenistanyň garaşdyrlyk diýip elan edildi. Ne şu Türkmenistanyň garaşdyrlygy 2018-nji ýylda bir belli däl sebäpler boýunça 27 oktýabrdan 20 sentýabrda geçirildi. Şu sebäpli biz sizi şol ofisial çäre çağırýar we şol ofisial çärede siz öz garaşdyrdyňyzy Gurbany Berdimuhamedowyň rejiminden şoň gurun diktator halka garşy sistemadan garaşdyrdyňyzy şu çäreni ulanyp, şol mümkinçiligi ulanyp, öňe çykyp, birek-biregiňizi gutlap, garaşsyz bolmaly, garaşsyz bayramymyz bizimki Gurbanyňky däldip, şonu bütün dünýä görkezmeli. Ine şoň üçin biz sizi ýa-ni şu çäre çağırýar. Sebäbi şu çärede Gurbanyň öz adamlary bar, öz geçýän çäresi we halkyň öz çäresi. Biz şu garaşsyz gününe görkezýär bizim kimdirmeli. Şoň üçin gaty wajyp şuraya garaşdy güni inşallah biz haçanla şu diktator sistemany düýbüne ýok edilmede ýene de 20 oktýabra gelir. Ýöne şu günne 20 sentýabr billenen ofisial data biz şunu gödüňe tutmaly. Ýadyňyzda bolsa Çavuşeskiň öz çäresini geçirenler. Öz çäresini geçirip şöyle çykyş edip durka biz görkedik şu kadrlary. Şu çäre eden adamlar şu ýerde şu çäreni öz çäresine uğurup Çavuşeskiňi 3 gün alman ýank atdylar. Şu ýerde Çavuşeskiň rejimi ýatdy. Şoň üçin bizde her bir mümkinçiligi biz ulanyp şu rejime garşy görüşmeli. Diňe ýanky 27 oktýabr neme bunu 20 sentýabr çyksaňyz sen Gurbanyny golýar. Gurbanyny biz gollamayas, biz şoňa garşy görüşýär ýyllar boýy. Şoň üçin uraýaly bir boş ideýalar, pikirler aýtmalar goşulmaly we hereket edilmeli. Indi gelin bizim esas temamyza gelelim. Halmat Soýunow tanqid etjekler, onu soragy berjekler. Diňe şoň goýan soraglaryna jogap berjek. Halmat Soýunow bir siýasatçy, öňden bäri gelýän siýasatçy. Haýsy ýadyr barýar. Näme sebäpli men şu videomda onu bilen işmiyorum. Sebäbi bize berilen soragy diňe biz jogap berýär. Boldy. İkinci bir zat men başarsam adamyň şahsyna düşemek we diňe şoň pikirlerine, ideýasına garşy çykyp bilýän we şoňa garşy pikirlerimi aýdýan. Gelin ki biz videomyza başlaýaly. Sebäbi men size bir video görkezýän. Nirden şu gurumlar peýda bolup başlady? Näme esasyna ýa-ni şu gurumlar başlady? Ine sizin bilişiňiz ýaly Halmat Soýunow öz ýa-ni çykyşyna biz diňläp görýär çykyşyny. Ýöne o çykyş başlamakda men size başga bir çykyş görkezjek bolýan. Ýani bir minut. Ine şu çykyşdan başlady. Ine şu çykyşda ýa-ni men Ukraina boýunça material berdim. Men Ukraina baryp, şu Ukraina boýunça material berdim we şu beren materialyma ýa-ni uly bir tanqid geldi. Käbirlerine yerlikli, käbirlerine düýünen tökme. Ine gelin şu kommentarlara bir terdelim. Şu ýerde men ýazyp aldym şu kommentarlary. Murat Uran näme kömekdiňiz maddi manevi görkezin halk görsün. Okey. Devlet lideri Murat Uran sen Türkmenliň käbir narkolar bolýar. Murat Uran bilen düýeji halkyň düşmanlygyňyz 2020-nji ýylda sizi tanadyk.
halkın pasportlaryny talap edip terror hökümete berdiňiz. Biz unutmadyk, ýzymizde galan maşgalamyzda baskyn yapdylar. Men gat hayran şu ýerden adyma kime yapdylar men bilesim gelýär. Hanten düýüjü bilen ikiniz Rossiýa goşulmaly diýip adamlaryň kellesini bulaşdyryp gepleşik edipdiňiz. Näme boldy? 180 sany gradus döndüň. Murat senin Ukrainada gelip ýöreningden bu interwýudan hojaýynyň ýagny Putiniň habar barmy? Eger şuluň diýen zatlary edil şul çykyşdaky ýollaş Soyunov halmradyň edil diýen sözleri. Diýmek şul düýü şundan ýaýrya, şoň üçin men şul halmrada soraglaryna jogap beremde, şul beýlik soraglaryň jogaby bolýan ekeni. Men şunu anyk bildim. Indi şul interwýuny bir gysgaçyk mesele dinledeýin, ondan bir jogabyny başlaýan. Koyup İslenlik halkara forumda şu mesele galdyryljakdy. Ine bu arada şol ýanky halkara hukuk goraýjy gurumanyň eden prefereligi we şoňa berilen ýanky reaksiýa barada men aýdyp geçdim. Ine ýanda Türkmenistany degişli bir mesele var, onu aýdyp geçelim. Onu koşatırın arasında halkara derece ımtılayan mesele bilemem. Hani bilin arkadaşımız mı? Ya sapara aytmışlar appanentimiz ya da Rus diline appanent bolýar. Murat Gurbanov ýadaman, ýaltanman soňky bir hepden içinde türlü çıkışlar etdi. Her bir adamın çıkış etme hakkı vardır, hukukum vardır. Adam ediyen çıkışını, diyen sözünü etmeli cevapkarçılığı var. Mesela. Yine şu cevapkarçılıklı cevapları bereli, şu adama ve şartını dermen, şunun siyasetini dermen, dine sorğun cevap verecek bulup görülür. Näme şu bolur? Soňra ýazyn komentar edin. Nurjan, salam aleykum, hoş geldiniz. Salamlar. Biz ýygylar gideli. Ine men şu video gepleşigimde Harna Soyunowyň berin goýun soraglaryna, käbir ýerlerine, töhmetlerine men jogap berjek. Eger garşydaş bolmasaňyz men dowam etdiň arasyna sizem öz ýanky pozisiýaňyzy aýdylarsyn. Bolmaýarmy? Gelin ine watandaşlar başlaýyn. Men size birinji men Ukraina üçin näme etdim? Ine Ukraina ýagny gelin men soru okap berin şonuň diýen zatlaryny, ondan siz şonu jemläp jogap berin. Ine men ýanky göçürip aldym da. Murat Gurbanov bilen düýeje bu враг народа в 20 году вы знавшие вас люди собрали паспорта и передали их правительству террора. Murat Gurbanov sen bilen Ruslan goldaýanyz näme boldy da ülkediňiz Ruslar ýeňilip berýär. Ondan ýa-da. Murat Gurbanov sen Ukrainada gelin ýanky soru edelim. Ine düýeje bilen siz halk düşmanlary siz 2020-nji ýylda pasport ýygnap adamlary ýa-ni şol ýygnan pasportyňyzy terror hökümete berip bir topar adam bastyrdyňyz diýerler. Gelin seredelim. Şu zatlar näme bolup geçdi? Ine men düşündürüş bereyim. Biz birinji bolup DBT halk hereketi halkyň problemany tapyp pasportyň problemasyny bardygyny tapyp çykyş edip aksiýa gurnulyp pasportyň kopiýasyny alyp biz Женева baryp şu ýerde ýanky uполномоченный представитель по правам человека şoňa ýüzüne urup pasportlary çalışany hökümet diýip şu meseleni goýjak. Onu ýanky bir 50 adam da 100 adam da müňläme adam bardygyny götürjek. Bizim takminen hatamız boyunca Nurjan apa sesini ölçüren eger diýmedin ses gelýär. Takminen bir 10 000 adam pasportları ýygnap şöyle elçişekdi. Ýöne gynan tamam. Bir 30-40-50 adam pasport kopiýasyny berjek diýdi. Olum DBT'ň çatyna oturunlar, galanlaryny ine Harnat Soyunov bilen Iklimov gorkudylar. Sizin pasportlaryňyzy alyp size kredit alarlar diýdi. Ýanky 1990-njy ýyllaryň skemasyny bular 2022-de, 2020-nji ýyllarda
ine ulanarlar deyip yani köne pikirler bilen bir boş ideýany aýtdylar. Näçe boş ideýa? Hiç bir kopya pasport boýunça kredit alyp bolanok. Inanam. Hiç yerde. Şu dünýäň en istenip günjüginde kopya pasport bilen kredit alýan adam men göremok. Özüm kreditler alyp ýörüm 30 ýaşyndan bäri berip ýörüm. Ýöne şu ýaly bolýanyny men bilemok. Men köp döwletlerde işleýän olar ýalda göremok. Indi şolar alıp sizi tapşarlar, öldürürler, nime derler, sizi rejim koglarda dip aýtdylar. Gelin şu biz pasportlar ýygnap bildikmi ýa-da ýygnamadyk? Şu arada men size düşündürün. Biz bir kopya almadyk. Sebäbi o 50 adam 50 san kopya sen Eurokomissaryň ýanyna baranda Женева olar aýdýar, "No это частичный случай, 50 san pasport любой döwletde çarşanoklar. Näme şoň üçin biz Türkmenistan basşy edelim diýse, durun ýeriň bolýar. Şoň üçin biz şu laqsany wagtdaýynça durduk. Başka formaga çıktık. Yine men size şu wagtlary nemede, yani Türkiýede DWT ştabynyň ýoluşdy, Dursultan Taganowanyň şol işi alyp bardy we şoňu ýürütip men jaňydyp soradym. Mümkin men bilýän nälen, mümkin pasportlar alındyrlar, mümkin men habarym ýokdy, mümkin bir ýerini basandyrlar, mümkin şula diýen adamyň diş dogurdur diýip ýa-ni şoňa ýüzlendim we şondan jogap aldym. Ondan ruhsat soradym, ine ýa-ni salam bolmasyn senin diýen sözüňi efire goýjak. Ine özüň bol şeýalaýt, ýa-ni arasy bolmady. Häzirlikçe onu hiç tapawdy. Ýagdaýyň bu amanyň başla diýme sana jaňa diýenme. Men Dursultany jaňa goýarma. Ine Harman Soýunow diýilen bir siýasatçy YouTube'da çykyş edip ine siz pasportlaryny ýygnap Türkmen hökümetine geçirdiňiz diýip bize ýa-ni töhmet atýar. Indi sen şu ýerde, şu ýyllarda 2020-nji ýyllarda şu tutulan wagtyň öňünde sen DWT Türkiýanyň ştabynyň ýolbaşçysy bolan. Hemme agçylar seň üstünden geçdi. Hemme agçylaryň edemizde Türkiýede sen bilen ýa-ni edildi, sen başlykdaýyn edildi. Biz şu agçy pasport agçylaryny adaýdymyzda şu ýerde biz halka haýyş etdik. Sen maňa bir zat düşündir. Biz pasportlar halktan alybildikmi, kopyalaryny alybildikmi, albilmedik. Men ýadymda berip biljek adam 50'den geçmedi, şoň üçin biz paka 50'ň tapawudy ýok. Bize müňlä pasportlaryň kopyalary gerek. Onu biz ýa-ni ona baryp hemere görkezeriz. Ondan az bolsa частный случай ol ýa-ni hiç effekt bermezdik, paka aýyrdyk şol atlary. Men ýadymda bolsa. Eger men ýanşan bolsam, men döretde şol hakykata aýtsalar, özüňem öňünden duýdurýan şol kiçik zapysy men YouTube'a goýarym. Urfadam bolsa, erteki gün ýa-ni erdadä bolsam aýdarsyn. Sağ olun. Salam Murat Koçiç. Şu aksanın başladan vaxtımız doğrudan köp pasport gelir, sebäbi köni pasport adamlaryň sany köp diýip garaşdyk doğrudan. Yani bir neçe adamdan başka hiç kim koşulmadı akça, şonuň üçin pasport toplanmadı. Hiç il toplanmadı pasport. Olmaz bir derek görün. Şu akça koşulacak bolýan adamlaryň hemmesem şu wagtlarda DWT çatynda oturan DWT azalarynyň yani bir neçesi koşulacak boldy. Başka hiç il pasport toplanmadı. Dursultan. Şu akça koşulacak bolýan ine umumyň aýdanynda şul aýdylan ýa-ni başlan şul Harman Soýunow ýürüşi töhmedi dogry ýalan. Biz pasport ýygnap bilmedik, hiç kime diýmek tapşyryp bilmedik, hiç kim ber bilmedik, hiç kime riska goýmadyk. Ol bir. Biz saýlawlary geçirdik. Ýürüýte ýekete dünýäde opozisiýa bolup elektron saýlawlary geçirdik. Şu ýerde bir näçe müň kopya geldi. Bir kopya ya bir adamyň danysy bir ýere gitdimi? Ýok. Biz zapasda gatry bolýar. Şoň üçin ol töhmet bolýar. Hiç bir hukuknamasız ýöne bir agzyndan çykarylan töhmet bolýar. Siýasatçyň agzyndan eşitmek onu bir gowy dämkenýär. Innik fakta geçelim. Ine Soýunow şeýle diýär. Ýa-ni şu ýerde biz Muhammed Düýüji bilen nemäni ýa-ni Putyny gollap 2020-nji ýyldan bäri Putyna
goşulmaly diýip gelýär diýip aýdylýar. Men şol videodan tapdym da şu sözlermem ýa-ni ýadyma düşen ok hiç ýerde biz Putin'i gollap çykyş edemdik. Ýöne tersine Putin'e biz karşı köp çykyşlar etdik. Menem şonu size görkezjek bolýan. Indi onu görkezmekden birinji bilen men aýdaýyn, biz näme etdik Ukraina ine baryp kömek näme etdik? Ine Hamas soýun ul kömekler etdi. Biz näme etdik? DVT topory, ýa-ni demokratik opozisiýasy näme etdi Ukraina kömek hökmünde? Menem baryp video çek gaýsam, bir blogerski video stil kontentde goýsam, ay sen özüň hype gadanýan, eýdäň beýdäň diýip ýa-ni söz aýdy. Gelin seýrediň biz näme etdik dogrudan? Men özüm ine bir saat aralığında efir taýýarlanyp, ýa-ni özüm seýretdim biz näme etdik bir analiz et geçeýin. Gelin şoňa seýrediň. Ine hormatly vatandaşlar, Muhammed ağa, salam aleykum. Men efirde başlam. Awa, men efirde men soň jaňa däýin, efir. Baýa başlam. Ine gelin seýrediň biz näme etdik dogrudan? Ýa-ni bulun aýdýan şun bolaýmasyn diýip. Ine gelin seýrediň. Ünsörseňiz Assembly of Civic Initiative Choice, ýa-ni şu gurumy bar. Şu gurumy Ассамблея гражданских инициатив Центральной Азии выбор дип, ýa-ni biz açdyk şunu. Fransada açdyk. Şu gurumanyň ýolbaşçysy ine vizitkasy bar, men size görkezýän. Ine ýolbaşçysy eken. Bu meniň Türkmenistana degişliler beýleki syýasy, ýa-ni işim. Şoň üçin muny men öz kanalymda ýa-ni Türkmenistan bardakly hatlarda düşündirem. Ol başga bir uğurda işlenýän syýasat. Şoň üçin gelin seýrediň biz näme etdik? Ine biz assambleýany gurduk. Şu assambleýa, ine şu YouTube kanaly bar, ine seýretseňiz, ine şu assambleýany biz gurduk. Ine şu ýerde, ine men çykyşlaryma madyr görseňiz, ine şu ýerde biz ýa-ni Ukraina kömegi şu gurumanyň üstüne etdik. Ine onun registrasiýasyny görjek bolsaňyz, ine Assambleya Гражданских Инициатив gelin registrasiýasy bar. Ine Établissement Assemblée des Initiatives Civiques şoa ine ýa-ni fransuzça şeýle bolýar. Assemblée des Initiatives Civiques şoa. Ine onun registrasiýasy. Ine biz näme etdik? Ine şu gurumda biz näme etdik? Gelin men size düşündireyim. Şu gurumanyň üstü bilen biz şu gurumany açanna biz birinji bilen ýa-ni Merkezi Aziýadaky gраждан inisiativleri, ýa-ni gражданlar birleşdirel diýip açdyk şunu. Şu gurumanyň içine Kırgızstan, Kazakistan, Tejikistan, Özbekistan, Türkmenistanyň syýasatçylary, insan hukuklary goraýan gurumlar, blogerler, aktiv gражданlar girýär şu guruma. Şu gurumda ine birinji aksiýamyzy näme etdik? Biz Kırgızstanda, ýa-ni Jepbarow şu ýerde bir 20 ýaşa bolan syýasatçylary we aktivistlary tutdy. Biz şonu ýa-ni onuň öňüne New York'ta men ine baryp ýadyňyzda Otan Nurjan apa biz şu ýerde çykyş edip bir 30 golaý suratlar öküzdik. Merkezi Aziýadaky syýasat tutsaglary ýatan adam. Ilaytada Kırgızstanyň akyny öküzdik. Maňa şu gijesi ertesi Kırgızstandan türmede oturan adam jamatdy aýal maşgala ulu bir politik öň ýokary suwdyň başlygy parlamentdaky deputat Oton bize soğutu verdiler, nahar verip başladılar, su verip başladılar, köp sağ olun, Tanrı yakatın. Şu yerde bizi qoğurlar deyip, biz pikirim edem yoktuk deyip, ne şeyle cangırlı. Onun daşından, o birinci aksamın bize Ukrayn hükümetin yanaki siyasetçiler çıktı da haş etti. Ine häzir kunnu Yakutyadan, Çuvaşyadan, Tatarstan'dan, Başkırstan'dan köp adamlar, yanlış başlan vakti, köp adamlar Ukrayna'ya gelip Ukraynaları öldürýärler. Ine şolar Türkçe ýazyçny, Türk ýanky gurak bilen adamlar bir topar Kazakça bilýär, Kırgızça bilýär. Siz bize kömek edilermisiniz? Şolar bilen ýüýte gürleşdirip uşul medial edip ýanky bir proýekt çygaryň da ederiň diýip. Şo proýekti biz gurnadyk. Ýüýtürleşdirilen Russiýanyň içinde, Russiýan telefonları bilen Telegram kanallar açdyk.
Şu ýerdäki Arystan kanalanyň ady Çayhana diýdi. Ýene ýanky Orta Aziýa diýdi, Merkez Aziýa, Rossiýa diýdi. Şu ýerde açyp, şu ýerde ul gepleşikler geçirdik. Ýagny şu ýerde men diňemenne, men ýol ýolbaşy bolan şu gurama giýen adamlar, adwokatlar, insan hukuk gorayan nemeler, juristler, siýasatçylar, blogerler, grajan aktivler her ad guruluşlar geçirip komentary ýazyp biz olaryň pikirlerini ötkürdük. Ýadyňyzda bolsa urşun başlandyna Yakutlar, Çuvaşlar bir topar ýa gelip o ýerde eden etdiler. Biz şolu düşündük. Siz musulman o başga bir ýurdun adamlaryny sana çolmasa öldürmeler, eýem günä. Biz orada düşündürdük. Siz ýadyňyzda düşürüň. YouTube video rolikler etdik. Kolonizasiýa, sizin kolonizasiýany Rossiýski imperiýa başlady. Özüňizi Ukrainalar ýaly koloniýa edip gyryp, ne hakyňyz bar, ne nemäňiz bar? Biz siz kolonizatora kömek edip şu zulmy gollap, baryp şoluň sözü bilen başga döwlete gidip görüşýäňiz diýip şoluň aňyny ütgetdik. Ulu 9 aýlar şu ýerde media görüşini apbardyk. Bize garşy botlar çykdy, FSB çykdy. Biz görüşdik şonu. Ýekemenne ulu bir ýanky topor. Ine şu ýerde toporuň, ýanky media toporuň ýolbaşdy. Men ýalňyja size saýtda görkezdim. Aýal maşgaly Gazagstanyň, ýa-da men size görkezdim. Şol aýal maşgaly etdi. Şol aýal maşgaly etdi. Şunu gatow berildi diýe. Wa şol DVK toporuny işledi şonu. Ýani hemme geçiren Jana bota diýip hemme geçiren aksalar şunu aýal etdi. Şol aýal maşgaly. Eger de siz ünsüren bolsaňyz, Gazagstanyň opozisiýasy güýçli işledi. Protestler edip gurnap bir protest gurnamak üçin şular ýal bize sapak berdi. Näme protestler gurnamak diýip gaty uly gurmaçylyk işler bar. Şular ýal gaty ýokdoşly işlerde şular ýal şol gruppany, media gruppany ýolbaşçylyk etdi. Menem gapdalyna goşulyp kömek edip däp şonu gurmadyk. Biz diňe ikimizde şol gruppa bir 30-40 adam ýerdi we şol işler etdik. Indi dowam edelim hormatly watandaşlar. Ol assambleýaň içindäki işler men onu Türkmenistanyň siýasatyna görkezmedim. Ol bak siýasat Merkez Aziýa siýasaty. Häzirki günde biz ine Centralna Aziýa i Kavkaz we dekommunizasiýa, dekolonizasiýa našych stran, ýa Centralna Aziýa i Kavkaz diýip gurmany açdyk. Onam Fransada registrasiýa edip ýön. Onam meni ýolbaş hökmünde taýladylar. Oňa illik sany Kavkaz halklary, Merkezi Aziýanyň liderleri girip, ine şo gurulmada biz bir topar inisiatiwalar başladyk. Birinji inisiatiwa biz Ukrainanyň hökümeti bilen, Ukrainanyň diplomatlary bilen, Ukrainanyň siýasatçylary bilen uly Strasburgda konferensiýany geçirjek bolýar. O konferensiýany Fransada ýaşayan adamlar gurunýan men bilen. Ine şoňa taýýarlyk görüp, da her döwlet, ýani her döwletden daklat berjek bolýar. Russiýan kolonizasiýasy barada, Ukraina uruşynyň gaty wajypdygy barada, şu Ukraina uruşyň, ýani Ukraina utaýan ýagdaýynda biz näme gazanyp bilýär? Dekolonizasiýa näil dowam etmeli? Her döwlet aýratyn döwletleri, ýani gaşda näili ýani kynçylyklar bar. Şu atlary häzir eýem gurulma edip, bütün dünýä jemgyýetini çağırıp, olar bilen maslahatlaşyp ortaga bolmaly. Ine şol işleri edip ýör. Onun daşyndan keçi işler gidip dur. Men size bir signal görkezýän. Ine signalda bizim bir çağrımız bar. Yani köp saatlar görkezýän signalda bir minut. Ya o ýerde ine dedim. Centralna Aziýa Kavkaz. Ünsürseňiz ine şu ýerde bir topar materiallar, bir topar nemeler bardyr. Ine şu исполнительный komiteti bar. Ine men şu moderatory. Ine şu ýerde de İspanyol Centralna Aziýa Kavkaz. Ine şu ýaly biz signalda, Telegramda, ýapyk çatlarda işleýär we Ukraina töwüşünde biz köçelerde däl, ýollarda, şäherlerde däl, avtomat alyp biz media görüşleri barýar. Ulu görüşler. Oň daşyndan biz ýa-ki şu döwletlerden Merkezi Aziýa we Rossiýanyň hemmesi elbetde Rossiýanyň opozisiýon güýçleri bar. Olar bilen pullar ýygnap, ýa-ki Ukraina fondlaryna geçirýär. Ol işi men aýratyn edýän, şoň üçin türkmen siýasatyna goşulamak
Sebebi Türkmenin bir nimeti var. Öňkü Solovyowyň Russiýan propagandasy var. Kellelerine men bir näçe çykyş etdim. Bolin kommentarlar teretsem Putin olar üçin Hudaý bolupdy, gurban bolýar. Şoň üçin entek Türkmen jemgyýeti bilen onun üstünde işlemeli. Putin'in kimdigini madal düşünürmeli. Ona entek wagt bolmadan men köp çykyşlar edemok. Ýöne çykyşlar etdim. Uruşun başyndan başlap. Indi gelin biz çykyşlary terdiň, biz näme çykyş etdik? Biz indi Türkmen jemgyýetiniň, Türkmenistan halkyna näme maglumatlar berdik we Putin'i gowladykmy ýanky diýişýärli. Putin bizim kakamyzmy? Ya biz Putin'i salam aleykum. Ya biz Putin'i skrytny on agentimi? Ya biz Türkmenistanyň agentimi? Ya biz Fransaň agentimi? Ya da biz Şweýçaň agentimi? Ya Amerikaň agentimi? Ben şonu diýerim. Men size yine de YouTube'u görmeli. Hormatly vatandaşlar diýerim. Ne misal üçin şunu diýerim. Ine şu kommentarlaryny gördük. Indi gelin seyredelim men kanalyma. Sizin bilişiniz ýaly bu 3-nji kanal. Bizim DVT kanalymyzy 2 kerek yapdylar, men kanalymy bir näçe kerek yapdylar. Ine şu soňky kanal. Ine gelin seyredelim şu ýerde ine aň direkt ýani gön efirler. Gön efirleri seyredelim. Aşağı düşüp seyredelim. 2022-nji ýyla gelelim. Uruşun başlan wagtlarynda. Men şu ýerde Russiýany gulladymmy ýa gollamadymmy gelin seyredelim. Bir tur. Tak. Men bir näçe video ýoklayyn, ondan aýratyn şu arada gurulda. Özüňizden görüp bilersiňiz diňemenler. Ine. Gelin seyredelim. Tak, zачем? Tak, Erdoğan'a çıkışlar. Tak. Muhammed Tursa. Ine Gazakystan mitinglerini, Gazakstany gollap çykyş etdik. Gazakstanyň 15 ýanwarda bolan mitinglerini ogladyk. Ondan soň tak, urwan boly. Ine Gazakstanda hem protestler başlady. Ine New York'ta ine şu ýerde biz çykyş etdik. Ýanky Nurjan apa bilen Nurjan apa çykyş etdi. Ine men şonu asfişal etdim de. New York'ta protest. Uruş fevralda başladı bu ýanwarky çykyşlar. Ýa göreli ine uruşun başlan wagtda ýa birinji günlerinden ine ýadyňyzda bolsa men studentler boýunça aýdypdym. Ine taýlawlar, ine de studentler. Ukraina taliplara maslahat näme etmeli uruş başlady, şolar gowramaly diýip ýa-ni talipler boýunça çykyş etdim. 2 kerek çykyş etdim. Ondan soň talipler bize habar berdi. Murada pasportlar berdi, konsullar berdi, kömek eden o aý bölüm diýişýärli. Hemmeten kömek edýär. Şular bardy şöyle. Şöyle barıp ýanky kömek soradylar. Biz näme etmeli? Hiç kim kömek näme etmeli? Barym ýok bolun diýip konsullar jogap berdi. Oglanlar bize jaň etdi. Biz 3 tane avtobus ýygnadyk. Bir 3-4 günläp avtobuslar gider, Türkmenler ýygnadyk. Warşawada tanşyňyz bar, Murada kömek edin diýip men Serdar Hajanipýata jaň etdim. Serdar Hajanipýat şolary ýa-ni Warşawa ugrutdyk, garşaldy, ýerleşdirdi.
kömekler etdi. Şuraya öz studentlerimiz çıkardık. Son ine men yürüte çıkış ettim. Ünferim yanlış uçuşlarına stop var. Glory to Ukraine. Yani uruş stop Ukrayna yani parahatlık deyip men çıkış et başladım. Birinci günden ünferim uruşun başladım. Ondan Ukrayna'da uruş 3. günü. Yine 3. gün çıkış ettim. O Ukrayna uruşun. Yine şu videolar birinci günü, ikinci günü, 3. günü. Birinci günden biz Ukrayna'nı gollap başladık. Şöyle Rusya'nın hemme çıkışlar yine şöyle. Hiç kanaldan ayıran da yok. Evet olsun, bu olsun. Yine şöyle Rusya'nı gollap han çıkışlar. Ukrayna'daki uruşun 5. günü yine. Taliplerin yağdayı. Yine çıkış ettik. Gittik. Belarusya boyunca çıkış ettik. Neyemçi Belarusya'da problemat var. Yine ünferin o zaman yine sayılı başladı. Biz sayılı tema açtık. Şununla da yine 8. Mart bayramı. Tak. Stop diktatör. Yine şeydi umumi aytsam yine Ukrayna'nın İstanbul. Yine şuraya çıkışlar ettik. Birinci günden Ukrayna'nı gollap gelir. Ve iyiydi giderli yani çıkışlar ediyorduk. Hatta men yürütü reportajlar ediyordum. Toulouse'da yaşayan şehrimde Ukrayna mitinglerine girip şu yerden reportaj, şu yerden çıkış edip olar birinci vaxtları Fransuzca bilen oklar, meğer geçirine yani öl eşiklerini giyip şu yerde gürleyen bilen oklar. O zaman mikrofon alıp Fransuzca adamları kaldırıp zade edip motivasiya verip adamlar şu yerde adamlar uruşa yazıp başladı. Men yanıma gelip nira yazıp olur deyip ayttılar. Benim şu yerde delegatsan yani yol açtap yine şu adam uruşa gidecek. Добровольно yani volontör hükmünden. Yine men size geçirgen özüňiz sedin näme diýäňiz men goşuljakka bu soragy diýip ýa geçirdim. Indi men size kiçik videolar gökeden şular ýa-ni döjelap durmaly ýöne ine bul direkt bolanlar ýa-ni açyk çykyşlar gönül çykyşlar. Men esasy açyk çykyşlarym 80-90% açykdyr. Öýde reklama da ýok, hype'am ýok. Biz o zatlar geregi ýok bize. Ine videolar tertip. Video çıkışlar bulur yani montaj edip koyulan çıkışlarda. Şulara nemetsem şu yerde de bir topar videolar çıkardık. Yani Ukrayna uruşu vardı. Özüňizden görüp bilersiniz yine 2 yıl olan düşmeli. Yani bir minut. Yine 3 yıl. Yine men Ukrayna vakt geldim. Üniversitet tarasçının şöyle bizim nimelerimizden duştuk. Urşun yanına men bak ettim. Den duşup şolara kömek edecek olup yani bunun viza D vizası varken şu viza boyunca bunun işlemen hak yok. Hükümetlerin gürleşip şu vizani rабочий viza yani 20 saat de işlep bolan beýleki Ýewropa döwletlerine ýaly şola mümkinçilik döredip arqyn şola işler ýaly gaçyp yani pulları yok, eşikleri yok, o yerem soğuk motoru dastavka edip yani svetoforlardan aylanıp avariya düşüp buluran migrasiya kulla bir topar adam veyran bolya, travmalya, ölüya, motordan yıkılya. Aygarat köp problemler vardı. Giyici üyütü aktivistlerin aylanıp gördüm ben şu anlatları. Ondan hükümeti üylenip şu yerde mesele durup kaldı sebebi olur öz studentlik kurmanızı açtıydı. Benim oğlanlar üylendim. Açın özün studentlik kurmanızı biz gollalı devlet hükümüne kömek eden prosedura hükümet bilen bize yani bağnaştırılır hükümete basış edildi. Ayttık. Oğlanlar şu inisiyatif başladı. Ondan sonra uruş oldu. Hem yine kongrese gittim. Kongreste men yürütü komissiya gatnaşdym. Ukraina ve Amerikan arasında komissiya şu yerde Ukraina döwleti atçot verdi. Biz şöyle de golladyk şolary kongreste. Navalny ölünde Navalnyň gollu. Men size yine küçük videolar göstereyim. Yine pardon. Yürütelim. Заявление демократической оппозиции Туркменистана. Biz
öz arzalarymyzy aýladyk nime. Manifestatsiýa baryp podдержка berdim Ukrainlara. Ine studentler bilen duşdum. Ine в поддержку народа Украины против политических репрессий в Центральной Азии. Ine şunu ettik. Bir yıl munul. Быть с Украиной, быть как украинцы. Ine Washington'dan ine reportaj ettim yürütün. Ukraynalar olup. Zaten Helsinki komiteti, ine şu komitede girdik bir şu yerde. Yani Ukraynalar olup. Senatta. Kongress'te pardon. Лидеры Центральной Азии боятся политики Путина. Ine Putin'e karşı men çıkış ettim ve yani näçe liderler şondan gorkýar, näçe Putin zulüm diýip düşünürdüm. В России усилились проверки мигрантов из Центральной Азии. С чем это связано? Men yani migrantlara Putin'den basyş edýär. Onun ýagdaýy boýunça ýene de Putin'in rejimine karşı çıkış. Митинг в Нью-Йорке в поддержку Украины. Şu yerde ýadyna da bolan Nurjan apa biz çıkış etdik. Hatta Ukraynalar gelip yani gujoklap bizi öýlerine akdedip nahar berip biz etjekkäl bolsa Washington'a gitmedik. Şonda da gittik, alyp gitdiler, güýçle alyp gitdiler. Ine şu ýerde biz protest edilmedi. Ünt beriň watandaşlar. Näçe 2 ýyl mundan 22-de uruş başlanana мы против войны низамер. Şu ýerde spalny müşok giýip 16 günden bäri bir adam ýatyrdy. Biz şonu ekrana çykaryp görkezdik. Serdim şu videoda. Şol adam uruş doýunça men şurada öljek, ýatjak, aç, golodny, ýani gazdowka edip ýatdy şu ýerde. Onan görkezdik, oňa da matlatlar berdik, kömek etdik. Ukraina talipler Belarusiýa barmaly, uruş uzaga çeker. Yani bizim watandaşlarymyzy gormana matlatlar berdik. Ukraina uruş 6-njy gün. Taliplerin ýagdaýy, okey. Ukraina uruş 3-njy gün. Türkmenistanyň taýlawlar. Hem taýlaw edip durdy, hem ýani uruş edip durdy. İkisini bile ýöretdik. Ukraina uruş 2-nji güni. Türkmen taliplerin ýagdaýy Ukrainadaky. Ukraina talip maslahat Ukraina watandaşymyzy goralyň. Ukrainada galan Türkmen talipler. Протест в Нью-Йорке свободу политических заключенным. Şöyle Ukraynalarym gelýär, olaram golladyk. Ine ýene gaýdyp geleli bizim temamyda diýme biz Ukraina meselesinde Nurjan apa Ukraynalary köp golladyk. Hem Merkez Aziýadan Russiýanyň syýasy ýani meýdançasyna hereketler etdik. Uly propaganda alyp bardyk. Russiýa garşy, zulüme garşy uruş durmaly diýip hem de biz Türkmen jemgyýetiniň öňüne uly propaganda alyp bardyk. Ukrainany gollap. Bir sany video ýokdur Russiýany gollap, ýani aýdyşyny ýaly. Men pikirimçe bu tökmet. Egerde ýalňyş bolsa aýdym. Nurjan apa sesiňizi ýapyp ses gelen noktadan. Ha, gelýän aýdym. Salam vatandaşlar. Bu video efiri etmeňiz Murat Goýçyç gatygo boldy. Sebäbi bu tökmetçi Halmurat Şeýinowyň şeýini barada halkyň bilmesi gerek. Biz doğrudan bu uruş fevralyň 24-ne başlady. Biz o günden bäri mudama mitingler edýäs, edip bildigimizçe ondan biz Ukraina diasporasy bilen henidem işleşýäs. Bu taýda Swobodna Rossiya diýip onun bir vekili var, Yuliya Zaporozhtseva. Olar bilen mudama biz gepleşiklerde, her gide mitinglerde işler edilýär. Nähili maddi manevi kömekler edilýär. Henide çenli. Yani bu uruş gutorýança bizim elimiz şu taýda hukman bolaýmaly. Bolaram. Sebäbi özüňiz bilişiňiz ýaly Ukraina bir okupant döwlet için şeýle gapma garşy geldi. Näçe adamlar öldüler. Böyle bir bespredel edip Putin'in nemesi vayskasy yani adamları bespaşadny öldürüp ýok edip yani bilip dursaňyz, görüp dursaňyz bu efiri doğrudan yani bilmeýän halkymyz üçin gaty bir gowy manyly gepleş boldy diýip hasap edýän. Inni
Halmurat Hüseyinova gelenine. Bağışlan Halmurat Hüseyinov. Siz diýäňiz men şahsiýetine yetim ok. Siz ýetýäňiz şahsiýetine. Siz imенно şahsiýetine ýetip gürleýäňiz. Siz benim bir siyasetçi olarmy? Öň azda kän bolsa da birazcık bir hormat koýardyk. Yaşınız uly, biraz geçmişiniz vardır zaten. Ama şu an men siz bilen hiç sırlaşavat edemok. Hiç. Siz şu an halkı yaşacık yanınızda 8-9 klaslı obrazovaniyely adamları toplapsınız da olar mankurtlaştırıp otyrsınız. Şondan haberiniz var mı sizin? Siz utanağınız yok mu? Siz häzir şu wagt oturup şunyaly efirler edýäňiz, siz halky prizvat edýäňiz, siz jinayet işleýäňiz. Siz paralel döwlet gurup otyrsyňyz. Bu beýle bolmaly däl. Siz ýalňyş ýoldasyňyz. Onsoňam innem gaýdyp geleli bu Muhammed Merdan Muhammedow. Howa, dogry. Men Olga Çarivna men çykdym. Sebebi olar çemen öre Washington'da miting etdiler. Onu men gatnaşyp bilmedim. Sebebi özümün bir sebeplerim bardy. Onun için gatnaşyp bilmedim. Gatnaşyp bilmedim de gatty gynandym. Sonra men Olga Çarivna yüzlendim. Men ol aýaly uly hormat koýan. Sebebi biz bu taýda New York'da, Washington'da kem mitingler etdik olaýaly. Gaty gojurly türkmen bir aýal, yani nähil diýsem size, yani uwajat edýän olaýaly. Madama golda berer, madama akylly görler. Onun biz oň bilen men teklif etdim diýdim. Bizde beýle Washington'da diýdim hem Türk konsolstwaň öňünde hem türkmen konsolstwaň öňünde hem de diýdim 25'ine bolacak diýdim bu mitingler. Sen diýdim gelip gatnaşyp aýdyp bilermisin diýdim. Sizin hem diýdim toparynızdan haşy oglançyk Merdan Muhammedow gitdi diýdim. Alıp gittiler diýdim. Yani bizim siyasatdan yatanlar için her yıl 3-4 gedip diýdim ne diýäs mitingler edýäs desem bolýar diýdi. Yani men diýdi gelip bilsem gelerim. Men diýdi gaty uzakda diýdi. İşleýän idi. Onu menim aýtdym, eger mümkin bolsa diýdim, sen maňa diýdim, suratyny iýber diýdim. Men diýdim, onu bir ulrak portret ýaly edip diýdim, alyp çykaryn dedim. Näme bolsa ol diýdim bizim vatandaşymyz, türkmen oğlan diýdim. Türkmen vatandaşlarymyzy her bir opozisiýonly partiýadan olsa bir aýrymçylyk edemiz ok. Debetde hiç aýrymçylyk eden ok. Şo nähili erwet oglanam bolsa, siýasatda görüş goşulan bolsa, rejime garşy görüşýän bolsa, biz mecbur şol oglançyklary goramagy. Şeýle ben suratyny iýberdi Olga Çarivna, sağ olsun. Menim aldım gittim, onu ulultdum. Şeýle ben 25'ine biz protest geçirdik. Inni ştaýdy, debetäniň näme erwetlik eden işi var. Halmurat Hüseyinov, sen şuna halka açıkça aýt. Näme üçin? Näme? Merdan Muhammedow senin собственностьың неприкосновенность koýdyň oňa. Dokunmazlyk koýdyňmy sen ol oglana? Ol oglan türkmen halkynyň ogly. Türkmen vatandaşy. Şonu bir ýadynda sakla. O senin собственностьың däl, çimadanyň däl, alyp gidip oňa degmän diýip oturar ýaly. Birazcık bir pikir et, kelläňize saçyňyza ak ýeripdir, ama aň ýermendir. Men gatragym nime geplejek. Onun için sen gatam görüp oturma. Sen adekvatny gürlü. Bir gezek Ukraynaga gidip geldim diýip, o agzyny doldurup kim bilýär nämeler o taýda etdiň de geldin. Inha bizim eden işlerimiz 2 ýyl boýunça şu wagtdan dowam edýäs. Hem mitingler bilen, hem maddi kömekler bilen, hem medat bilen Ukraina mydama biz bilendir. Ine öýde de men mydama da baýdajygym durandyr. Biz adaletiň ýanynda. Onu bilip koyun. Samsyk gürläp yaş oglançyklaryň aňyny çalma.
Yani Sağ olun. Murat Muzaffer. Kılıçeviç diyeceğim şey. Bugün Bu- bunam aytıp geçeyim. Murat Kılıçeviç bugün yine de miting var. Onun önünde yani kimin eğer de gelmek istese gelsin. O tayda biz yine de hem Ukrayna'nı goldap hem de öz yaralarımızı aytıp geçecek. Siyasetten yatan oğlancıklar için. Sağ olun. Yine şu fırsattan peydalanıp men yine de hemmeňizi Olga Çarıyınan, soyunu, iklimi, onun yani toplumun adamları hemmen çağıran şu siyasi tuttuğda yatan adamı gorlamana. O yerde biz devletin adını edemdik, bütün halkın adını diye ve şu halkın adından kim yatan olsa şolara kömek bolsun diye diye. Yine men yine de bir gerek gaýdyp gelen Ukraina söwüşine yine Putin yeňip başlady. Sizem indi Putin tarapyna ılgak geçdiňiz. Ya Ukraina yeňip başlady, Ukraina tarapyna ılgak geçip başladyňyz diýerler-de. Ukraina yeňdi diýip kim aýtdy? Men Ukraina barka aýtdym. Men habarly köp zatlardan. Inanyň köp zatlardan habarly. Men şu çağatlarda ýürüte jurnalistler bilen, siýasatçylar bilen, uşdaky adamlar bilen gürleşip ýörüm. Ukraina intek ýeňeno. Intek yeňermi, yeňmezmi? İki goşadyrman garadyna bilemez o. Russiýan güýji gatyly. Russiýan içinde diýmedim diýen 110 milyon halk var. 1 milyon halk ýygnamak hiç adam däl. Ýöne şu 1 milyon stroy bilen gitse de halky Ukraina basyp alýar. Gaty hop ýagdaýda. Men barka aýtdym. Ballistik raketalar gelip dur, şahetler gelip dur. Gaty hop ýagdaýda Ukrainanyň industriýasyny ýykyp başladylar. Ukraina şonda da yeňilmän galjak bolup neme diýär, ýöne entek Ukraina yeňdi, nimetdi diýip bolanok. Ananyň uruş başlandan soň 6 ay geçen soň men Ukrainanyň pasonuny ýanyna barp gaýtdym neme? Paryja oturup gürleşdik. Biz 6 aýda yeňeriz, biz 9 aýda yeňeriz. Men oňa aýtdym, siz yeňip bilmeýäňiz Ukrainany. Merkezi Aziya goşulmasa yeňip bilmeýäňiz. Näçi? Rossiya Европа döwleti, Rossiya Aziyatik döwlet. Tatar Mongollaryň goýun ýanky strategiýasy, mentaliteti. Şular şarpy galyp ýanky uruş wagtynça durup, Garagaçda da ýene 2 ýyldan hemme adamlar toplap, ýagny Merkezi Aziýanyň adamlaryny toplap, ul mobilizasiýa edip gelerde ýatyryp giderse diýdim. Siz Merkezi Aziýany aýyrmasaňyz bolanok. Men Amerikada senatdan soň ýürüýte establishment, politik establishment ýa-da siyasi tarapdan iň öňe eng ýurtal adamlaryň ýygnagyna gatnaşdym. Şo ýerde Obama'nın gruppasy, Clinton'ın gruppasının adamlary oturup demokratlar, Respublikan partiýa, Demokratik partiýanyň ýanky toparlaryň liderleri bilen oturup gürleşdik Ukraina meselesinde. Şonda Goncharenko çykyş edip aýtdy. Murat Kılıçeviç, bağışlan sözünüzü berem. Men häzir mitingde taýarlanmaly. Eger çıksam aýpar. Bizim barýat edip bolsa. Okey. Sağ olun. Ine şo ýerde men çykyş edip düşündirdim. Ukraina uruşuny siz lop ýeňjek bolýaňyz. Güçlü oynamaly. Güçlü näýil oynamaly. Birinji bilen biz Merkezi Aziýany Russiýadan aýyrmaly. Merkezi Aziýany demokratiýalaşdyrmaly. Onu siz oturup kofe içip iňe bilen Putin'i öldürüp bilýäňiz. Oňa çelli siz utmortaňyz diýip men şöyle çykyş edip ýa düşündirdim. Merkezi Aziýa başlandy da Türkmenistanyň başlamaly diýip olar ýanky hemme zatlary çeýnep düşündirip aýtdym. Hormatly watandaşlar, eger de ýadyňyzda bolsa men Kanadanyň esasy Ukrainany gorlap şöyle bir jurnalist bilen biz efir etdik ýanky telewizionyada. Indi näçe biz ikinji diýama geçeli näçe biz ýanky Merdan Muhammedow golladyk. Biz şoň ýanky hypyny etjek bolýar, bir topar şunu meňe şart soragy goýdy. Halmas Soýunow. Biz 2020-nji ýyldan bäri ýadyňyzda bolsa, siýasat tutulurdaky adamlar gollap Zoom konferensiýalar, Zoom protestler, Zoom mitingler, yerlerde, Ženewada, New York'ta, Fransa'da, Türkiýede bir topar mitingler edýärdik. Ve şu mitingde birinji gün näl? Biz her wagt edip gelýär. Şu gün ine şu bol hype edip ýanky Merdan Muhammedow bolsun, beýlek bolsun, fark etmedi bolýar. Sebebi
biz bir da düşünýär. Mümkin siz başgaça düşünýäňiz. Barikada var. Barikadanın o tarafında zulüm, bu tarafında da biz hemmeýär. Siz bize karşı bu tarafında bize hiç karşılık edýäňiz, adı edýäňiz. Ýöne siz zulüm ýaly bize ul karşılık edýäňiz. Siz bizim doğru anlaşmada karşılık edýäňiz. Eger revolýusiýany, Paryjyň revolýusiýasyna ýadyňyza serseňiz, köçelerde barikadalar vardy. Bu tarafta zulüm ýaragly, bu tarafta da halk. Ine biz şu bu taraftaky halkyň içinde sizem görýär, sizem görüşýäňiz. Ýok. Ýöne sizin bir alyp barýan siýasatyňyz biz ılanlaşamyz. Sebäbi siz bir kiçik bir böle halkyň üstü bilen özüňi milli parlament kurýaňyz, ministr belliýäňiz, ady edýäňiz. Bellen gurulum ýok, onu umum halka goýun şu meseleni. Şondan saýlap alyň da bellen edin. Ýöne sizin ýalňyşmanyňyza hakyňyz bar. Şo zat etmeýände hakyňyz bar. Onuň üçin biz sizi ul tanqidler edemiz. Inni siz aýdardyňyz, senim saýlawy geçirdiň. Men saýlawy geçiremok. Biz saýlawy geçirdik. Sebäbi men videolarym bardyr kanalda, saýlaw kanalyna seretseňiz, men ofitsialna biz ýygnak geçirip, ýygnakda prosedura boýunça, men konstitusiýany size ýatladym, prosedura boýunça 2 görnüşli ýa-ki prezident ýygnaklaryna, prezident danışar bolup, her vilayetden 10.000 adam ýadyma düşdi, 10.000 adam seslerini almalylar, şoň seslerini jemläp, sen saýlaw komissiýasyna eltip her seslerini tuğ edip, şol tasdiklan wagty sen danışar bolýar. Ýa-da bir registrasiýa edilen partiýaň ýygnagyna sen saýlap şo partiýaň reşeniýetini ýa-ki wypiska iz protokola reşeniýa şonu alyp hemme protokoly ýygnap şonu iýersen sen hökümet suratda danışar hökümine partiýaň wekili hökümine. Biz şonu geçirdik. Şonu geçirmem sesleşdik, ses berildi. Ses berilmem men saýlandym şo ýerde. Şonu saýlandan soň biz protokoly wypiska edip men ofitsialna poçtaň üstü bilen Fransadan Türkmenistana ýerdim. Biz ofitsialna Türkmenistana şonu raspечатка etdirip merkezi saýlaw komissiýa goýduk şo dokumentleri. Men ofitsialna bir kopiýasyny Paryjda Türkmenistan pasolstwanyň ýa-ki bürosyna ýerdim şonu ofitsialna. İkinci ýagdaý. Şonu iýeren soň biz garaşdyk registrasiýa. Registrasiýa da ýok, jogabam ýok. Biz näme maslahaty geldik? Bir aýyň içinde bolandy şu. Bir aýyň içinde biz ýa-ki biz alternativ saýlaw geçirip Berdimuhamedowlary hiç kim bolan ýok diýip şonu dünýä suud ederlik şonu geçirdik. Köp adam ay bular özlerini status ýürüýte Berdimuhamedowlary halk saýlamat diýip şonu düşündirmek üçin edildi. Biz onu gowy düşünýär. Şonu biz etdik. Onu biz öz toparjymyz bilen öz toparlygyň arasyna etmedik. Saýtlar goýduk, Telegram çağdaşdyk. Istenen adam ses berip, istenen adam dokument goýup, istenen adam ýa-ki öz kandidaturasyny goýup bilýärdi. Metni goýduk. Hatda Türkmenistanyň içinde kandidatura goýduk. Daşynda 4 adam, içinde 9 adam kandidatura goýdy. Ve şol günne ýa-ki saýlawlar propagandasy gitdi. Bir aýlap giýje güni öz ýa-ki elektoratynyň üstünde saýlaw hökmüne işledik. Bir aýlap efir edip programmalarymyzy düşündirip hemme zatlar etdik. Siz ýa bu kul edemdi o. Halkyň öňüne çykyp hemme zatlary näme edip soraw jogap berip hemme zatlar düşündirdik. Näme biz isleýär? Bizim meýilnamamyz näme? Maksadymyz näme? Näme biz şu zatlary etjek diýip düşündirdik. Bir özden gülüp näme edip ondan soňunda sen maňa 2% berdin, sen maňa 5% berdin. Biz prosent beremiz o. Ol açyk saýlaw bizim fundamental siýasatymyz şol. Men uturup geçeýin. Açyk saýlawda kim saýlasa halk hökmen şonu gollaýmaly diýär. Halkyň umumy ýa saýlawyndan biz garşy gidip o. Kim bolaýaly? Bolmasa biz Berdimuhamedow bolýar. Ine şo saýlawlar prosedura boýunça geçirip şo saýlawlarda gynansaňam siz gatnaşmadyňyz, öz kandidaturaňyzy goýmadyňyz. Siz utanyp bolsaňyz Hudaý wagtymyzda reklam edip aýdardyk ine şu adam etdi, şu bilen başlap şonu halk prezidentlik boyun almaly biz diýmelip aýdardyk şonu. Nam edemiz o. Halk saýlady biz däl. Halk karşı gitbilemiz o. Siz bolsa üstün biz şonu prosedurna как положено etdik. Bir ýürütülüşden guruma boldy. Bizi nabuldati hökmünde
Yani seyretti de ondan soň presliz edip, analiz edip, hemme yani saatlaryň nimelerini görüp, elektrodyň näme geçişini görüp, syzgyr goýup, ofisiýana daklad edildi. Hemme yani danylary ýüýtülüşden bir kampaniýa, bir guruma alyp bardy. Biz hatta şolu bize de sokan oktur. Men bir komentar berip görjek boldum, olar aýtdy. Ya da biz goýýar, ya da siz sokulmaň. Bu neutral bolma. Şolar bardy. Ne rezultat boljagyny bilemdi. Doktor rezultat biz gazany bildik. Biz soňky ikinji turu giýrenmede birinji turu geçiren Türkmenistan garaşdy bizim danylarymyza. İkinji turu geçip şo danylar bolansa onu ogurlap Serdar Berdimuhammedow özüni prezident etdi. Hakykatdan bolsa ol 27,84% aldy. Men 72,8% ya 2% aldım. 3 tuttuk başlayıp. Men diyecek oynadım. Eğer halktan biri çıkan olsa, şu yerde Berdimuhammedowlar 3 tuturdu. Şuraya podдержка var. Podдержка vardı halkın şu zuluma karşı yani görüşen adamlar. Yine biz şunu tuğut etmek için ettik. Serial parlament geçirip, minister saylap, olurum yığınaklar geçirip, goğudadır bir yani politik atrabotka diye. Goğuda yönü onu ofisiýalny diýmek kyn sebäp siz jemgyýetiň onu goýmadan oşuladyr. Men pikirimçe, mümkin men ýalňyş ýandyrym. Özüňiz komentar berersiňiz. Indi gelin biz näçe biz Muhammed Merdan Muhammedow gowy ýaky baş şoňa geçeli. Bizden o adam rejime garşy goşdy. Bize garşy goşdy, oňa garşy onu tapaw diýär. İkinciden ýadyňyzda bolsa biz Dur Sultana şu tutulanyny halat edenine iyice onu işledik. Üstümüzden gülýärdiňiz. Hani o gyýy çykart, yani gyýy çykart diýip üstümüze toplaýardyňyz da dedi ýa. Biz çıkardık. Gerek bolsa Amerika gidip, yani Rachel bilen duşup, onu David etdik. Üstüne gyýyryp gaýtdym. Derrol çözüldü mesele. Oňa çelli protestler etdik. Kim etdi? Amerika baryp Human Rights Watch'un boýunça представителini çağırıp şu ýerde aýtdym. Şunu etdik mi etdik, şunu etdik mi etdik, şunu etdik mi etdik, protest etdik mi etdik, hat ýazdyk mı ýazdyk, size informasiýa berdik berdik. Biz bundan başga näme etmek? Sizin guramagyň bir zat çöýdi, ýa-ni çöýden ok diýip üstüne gaty basyşlar etdi. Bir hepde alman mesele çözüldü. Allah berdi peygamber tutuldu. Diňe biz boladyk. Başga bir opozisiýanyň adyna şoň adyny tutulýar. Sağ bolsun protest, Zoom protest edip yani adamlar getirip şu ýerde gelen adamlar gowlady, atlaryny aýtdy. Başga bir ýeketek bir çıkıp Allah berdi peygamber çıkarmadı diýip gürlen bolmady. Garyndaşlar türmäge baryp şu ýerde şonu görenne aýdym debete halk kereketine sağ bolsun siz men adım tutup dursaňyz meniň berde men bilen inni toýarlar hatda türmäň başlygam hormat koyup daha edip neme diye gorkýarlar diýip aýtdy. Diýmek bizim çykyşlarymyz, protestlarymyz şol adamy türmede gorumak üçin gaty wajyp eken. Ýa-ni ýakynda bir günlükde men türmede oturan adamlardan habar aldım. Hükman siýasatdan olur şeýle diýe. Adamız bir ýerde tutulsa biz meýatäs şoňa biz de sizden hiç şartlar adamı tutun diye şu günden bizi irleyen oklar diye, vuran oklar diye. İnni ünsüverk görün. Merdan Muhammedow vuranlarına sen deveteri neme vuran o. Opozisiýa diýip vurulýar. Opozisiýa diýip yani muňa garşy hemme hereketlerdir ya. Biz habarly näme şonu urýarlar, näme etdiler, kaçan tutuldy, zat etdi biz çykyş etmedik şu boýunça. Aýtdyň awraňy dökmäliydik. Birinci olup biz aýtdyk taklada şu tutulany. Sebäbi şu deport lagerda oturan adam jaňa diýip aýtdy. Kimine de gelip şu günni. Inanmadyk. Şu ýaly biz size azar berjek bolup, siýasatyňy döwjek bolup, size garşy sade dille türkmençeler bir salihatlyrak gürläp edemdik, biz açyk işleýär, biz transparent, açyk güreşýär. Şoň üçin Muhammedow, Merdan Muhammedow ol golu meýtäç. Kim bolsa şo boldun, o ýerde oturan ýerine şu bir ýerde at tutsa, şonu şo gün uran oklar, şonu yani vurmany, ýençmeni, ýitirmeni gorkýarlar.
ýygynyň komissiýa geldi. Hanşuňa çelli sizin protestlaryň? Hanşuňa çelli sizin adam insanyny goraýan gurmalar bilen işleşiň? Hani press release'den? Näçe Türkmenistan sonunda gapyny kakanyň? Düşmanyň düşmany olaýsyn. Eger aktivist üçin, öz topurunak adam üçin gitmeli bolsa, gapydan barman şoň. Tapawy ýok. O bolmasa diňe olar däl. Hani Amnesty International Ýewropadaky, Şweýça bölümleri, hani her döwletiň öz insan gurmasy bar. İnsan haklaryny goraýan. Hani näçe baraňy? Näçe Türkmen pasportlaryň öňüne çykyş eden? Iklym soýunyp. Iň ýakyn pasportça Belgiýa, Niderland, Gollandiýa baraýmana o. Bire de aýdym gelin arkamda duruň diýsen durýardy. Edin bir zatda bu tanqid däl, bu bir görüşýärmi, görüşýärmi. Biz opozisiýanyň hemmetine hormat goýýar we ýene bir gerek diýen hormatly watandaşlar, hormatly siýasatçylar birimizden gyrlyşyp bütün dünýäde maskara bolup görmäli. Mertrek bolaryn, çydamlarak bolaryn, sabırlarak bolaryn, birleşip şu zuluma karşı opozisiýanyň 60% birleşip biläse, öýler gaçky diýýär bolly, mesele çözüldi. İçine baraly, açyk saýlar edeli, kim utsa şol utsun, kim ukyply bolsa utsun. Şonu bollar. Şu ýerde görüşeli. Şu ýerde şu näme düşmeli bolsa edişeli. Köçe aýlanyp, adamyň gapyny kakyp, syýasatyny düşündireli, şol öz tarapyndan geçireli. Ýöne berde biz näme paýlaşyp bilemiz. Biz näme paýlaşmaly? Hiç fadymyz ýok. Biz hiç kim, hemmemiz. Birleşmesek biz hiç kim. Şoň üçin şu 20-nji oktýabrda, 20-nji sentýabrda onuň ýürüýte protest geçirýär. Näçe onuň protest geçirýär? Sebäbi şo ýerde 79-njy assambleýa geçýär. General assambleýa, baş assambleýa geçýär. Her ýyl şo wagt biz barýandyk şo ýere. Merdan Muhammedow bolsun, beýlik bolsun, biz barýar şo ýerde. Bütün dünýäň prezidentler gelýär, şo ýerde çykyşlar bar. Bütün dünýäň miýdiň başlyklary gelýär. Bütün dünýä politik, ýani siýasatçylar gelýär-de şo ýerde informasiýa. Bütün dünýä dagaýar. Bütün dünýä siýasy informasiýony, ýani neşriýatlar şo datlary bütün dünýä ýaýralýar. Şo ýerde de Türkmenistanyň türmelerine yatan adamyň sesleri eşitilsin diýip barýar şo. Sizem çağırýar. Olga Çarýyna bolsun, beýlik bol biz siýliýat hormat doýar. Gelseňizem bizim bilen ýanymyzda durmany utansaňyz 5 metr gatdyrda duraýyn. Tapawy ýok. Ýöne görkezin bir zat duruň şo ýerde. Siziň badyňyzy bir adamlar görüşsin. Sizemma, bizemma, hemmemizemma Türkmen halkynyň opozisiýasynma, hawa öz arasynda bir topar problemler bar. Ýöne şolar bar. Şonu görkezmeli. Biz näçe ýani Washington etdik. Washington siziň bilşiňiz ýani siýasatçy, meniň ulu siýasatçy. Türkmenistanyň mergeriýämi. Diplomatik gatnaşyklaryň iň ösen ýeri Washington. Akçay we hemme diplomatik ýani gurumlaryň predstavительsy şo ýerde bar. Düýpler şo ýerde. Ženewada we Washingtonda. Näçe Washingtony wajyp şulatlar etmek, näçe Washingtony Türkmen ilçikanyň öňüne baryp şonu maskara etmek wajyp. Bütün dünýä şonu görse, Washingtonda bir zat bolsa, bütün dünýä görýär. Parijde bir zat bolsa, bütün dünýä görýär. Başda İstanbulda bir zat bolsa, bütün dünýä görýär. Şoň üçin şo wajyp. Şoňa bir adam baryp bilýärmi? Eýýam uly güç sebäbi, özde bir adam bar, iki adam bar. Sen informasiýaň güç berýär. Şo ýere bar bildiň sen. Türk pasportlaryň öňüne intek şuňa çeli protest etkilen ýok. Türkmenistan iki etdi. Türkmenistanyň pasportlaryň öňüne edilen mitinglaryň sany bütün pasportlaryň öňüne şol ýaly mitingler edilen o. Diňe Russiýa pasportlaryň öňüne edilýär. Siz menden gowulýarmy? O näme halkalýar? Näme haýp, näme haýp? Haýp bolany bir zat gazanýar. Merdan Muhammedowyň adyny avantaj bolmajagyny biz gaty düşünýär. Inen çykdan avantaj däl, ters tarap çykdy. Bilýärmi? Ýöne biz muňa garamadan Merdany gollaryp çykyş etdik. Siziň topuruňyz däl. Şo ýerde siziň topuruňyzdan bolmasa, Türkmenistanyň fonunyň topurundan tutulsa da biz çykar. Ananyň Hacıyev ýaly bir kezzap Türkmenistan fonunda işleyen kezzap, Türkmenistan kezzapçılık eden kezzap. Şonun tutulsa men barıp şonu gorlar. Näçe? Ol
görüşýär. Saylap görüşýär. O tapan görüşýär şu rejime garşy. Bir rejime garşy mass media pistolet bilen, avtomatik bilen, pulemyot bilen, puşka, media puşka bilen, saat bilen hemme zatlaryny görüşmek. Bize hemmeler gerek. Onanyň hemmeler soýunuwam gerek, yklamam gerek, düýejäm gerek, dursultanam gerek. Ol bize garşy çykşa diýenim gerek, hemmesi gerek. Biz al bilmeýäk başgaça. Ýöne samyrda oturuz daşyndan. Eýýam mejnarodny halkary derejede biz rejimi garaldyk. Ýa-ni renkini berdik şo. Senin onuň daklatlaryna hiçbir öňüp ýazdym bir gerek. Ýok. Soňky 4-5 ýyllyk daklatlaryna serdim. Öňküleri sersen aram-aram ýazýar. Indi soňky 4-5 ýylga serdim. Diňe şunu edilen ok, bu edilen ok, bu edilen ok, bu edilen ok. Diňe soralar we Türkmen hökümeti halkary konwensiýanyň gol çeken sebäpli mejbur jogap bermeli. Şu bolmadyk bolsa ananyň pilot goly ýegenler geçip vilayet aýlanyp gyýlar zorlap halk ururýar. Şonu halkary gurmary etdiren. Indi soňky soragy şunu berkitmek üçin men ýöýte Azatlyk radiosyna interview berdim. Şonu siz dinledin, şoňa hem efir ýapaýyn. Size maslahat berýän ine ünsün soýunyň berim soragyna jogaplap bardyr. Şunu bilen men size hoş sag bolun diýen hormatly watandaşlar, bu çykyş töhmet atmak ýa tanqid etmek däl. Bu çykyş bir siýasatçy, başga bir siýasatçy meden tarapdan jogap berýär we şu jogaby bir tanqid däl düşünüş hökmünde kabul etmeleri haýyş edýän. Hoş sag bolun, indi gepleşikler çelli. 25 sentyabrda Amerikada Türkmen opozisiýa aktivistleri Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň öňünde protest geçirip adam hukuklaryna hormat goýulmagyny we tiýatry tutuklaryň boşudylmagyny talap etdiler. Mundan başga sol gün Türkiýanyň ilçihanasynyň öňünde geçirilen demonstrasiýada bu ýurtdan başga köp Türkmen rejiminiň tanqidçileriniň Türkmenistana deportasiýa edilmegine garşy protest bildirildi. Azatlyk radiosu bu çärelerin guramaçysy DWT opozisiýa hereketiniň lideri Murat Gurwanow bilen protestleriň netijeleri boýunça söhbetdeşlik geçirdi. Murat Gurwanow bu demonstrasiýada haýty meseleleri gozgandygyňyz barada gurrun berýärsiňiz. Näme sebäpden anyk şu ýagdaýlaryň üns çekmek tilediňiz? Şu günkü manifestasiýa 2 sany ilçihanyň öňünde geçdi. Birinji manifestasiýa saat 11:30-da Washingtonda ýerleşen Türkmen ilçihanasynyň öňünde geçirildi. Soňra saat 10:30-da biz Türk döwletiniň ilçihanasynyň öňünde manifestasiýamyzy dowam etdik. Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde geçirilen manifestasiýanyň esas maksady şundan ibaret. Türkmenistanyň siýasat tarapyndan beýkan ýagdaýda basylan watandaşlarynyň goýulygy we ikinji mesele Türkmenistanyň beýkan ýagdaýda, ýagny şu güne suud edilmedik türmede ýatan adamlaryň goýulygy boldy. Türk döwletiniň ilçihanasynyň öňünde geçirilen manifestasiýanyň esas maksady Türkiýede deportasiýonly kampda ýatan adamlaryň goýulygy boldy. Ve Türk hökümetini adalatly we kanuny hereketlere çağırmak istedik. Bize gelýän habarlara görä, soňky 9 aýda Türkmenistanda we Türkiýede Türkmen jemgyýetiniň aktiv adamlaryna garşy basyşlar köperildi. Türk hökümeti olary Türkmenistana deportasiýa edýär. Türk hökümeti Türkmen grazdanlary deportasiýa edenine olaryň haklaryny bozýar. Adwokatlar albana ruhsat beren ok. Käwagt Türk hökümeti kanuny garamazdan Türkmenleri 24 saatda deportasiýa edýär. Indi şonuň üçin biz şu geçirilen manifestasiýada bütün dünýä gurumlary we öten Arap demokratik hökümetleri Türkmen we Türk hökümetine basyş edip halkara konwensiýalaryň düzgünlerini berja etdirmegine çağırýardyk. Näme sebäpden Amerikada protest geçirmegi taýlap aldyňyz? Biz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, ýani Washingtonda we New Yorkda manifestasiýalar geçirilmediň esas manysy birinjiden Washingtonda dünýäniň esas diplomatik gurumlary yerleşýär. Ve Washingtonda manifestasiýa geçirilmedi, onun üntünü çekmek bize hasan patlanýar. İkinciden, şu günler New York'ta Birleşen Milletler Gurumasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasy geçýär. Şol sessiýa
köp döwletleriň prezidentleri we diplomatik gullugynyň ýolbaşçylary gatnaşýar. Şol ýaly baş assambleýasy geçirilende bir topar ýolbaşçylygyň Türkmenistanyň hökümet tarapyndan adam hukuklarynyň bozulýandygyna ünsün çekip bolýar. Washingtonda we New Yorkda manifestasiýalary biziň aktiv garajlarymyz geçirýär. Menim şol gollap Unity Fransadan geldi. Biz Washingtonda we New Yorkda üýüşip manifestasiýalar geçirimizde biziň halkymyz öz azatlygyny almak görüşünde. Halkymyza motivasiýa bolsun diýip edýär. Biz watanyň daşda bolsaň Türkmenistanyň aktiv adamlary bilen üýüşip Türkmenistanyň watandaşlaryny bolýandygyny görkezýär. Siz olar hem şoňa meňdes protestleri geçiripdiňiz. Siz häzirki demonstrasiýaňyz bilen anyk haýsy maksatlara gadanmagy göz öňünde tutýarsyňyz. Öňkü aksiýalaryňyzdan häzire çelni netijeleri boldumy? Doğrudan biz her ýyl Washingtonda we New Yorkda bir näçelik manifestasiýalar geçirýär. Elbetde, her bir manifestasiýasyň öz tematikasy we maksady bar. Häzir geçirilen manifestasiýalaryň maksady Türkmenistanyň adam haklarynyň we hukuklarynyň bozulýandygyny görkezmek we bütün dünýä jemgyýetiniň Türkmenistanyň adam hukuklary zerarly dören problemlaryna ünsün çekmek. Türkmenistan döwletine bütün dünýä gurumalary tarapyndan basyşlary köpeltmek. Ine şu maksatları biz göz öňünde tuttuk. Bizim öňkü geçirilen manifestasiýalaryň netijesinde Türkmenistan hökümetine Birleşen Milletler Guruması tarapyndan we beýleki adam hukuklary goýan gurumalary tarapyndan basyşlary biz köpeltdik. Haçanda Birleşen Milletler Gurumasynyň wekilleri Türkmenistan hökümeti bilen duşuşanlaryna Türkmenistanyň hökümetine adam hukuklary boýunça köp soraw berdiler. Sizin bilişiniz ýaly Türkmenistan hökümeti şol berilen sorawa jogap bermäne borçludur. Görnüşinden protestlere degişlilikde köp adam gelmeýär. Siz bu ýagdaýlary nähili düşünürýärsiňiz? Daşa ýurtda gurulýan manifestasiýalaryna adamyň aktiv gatnaşmaýandygynyň diňe bir sebebi bar. Haçanda watandaşlarymyz protesta ýa-da manifestasiýa gatnaşan halatynda olaryň maşgalasyna derli hukuk goýan organlar tarapyndan basyşlar edilýär. Ve olaryň enatalary mezmur ýagdaýda jaň edip protesta we manifestasiýa goşulaýmaň diýmeli bolýar. Haçanda watandaşlarymyz ýüzüne maske protesta ýa-da manifestasiýa çykan halatynda MHM gurulunyň işgärleri olaryň atlaryny kesipläp, olaryň garyndaşlaryna basyş edýärler. Bu bolsa öňkü asyrda bolan you